Aydımçı, showman, şahir, sazanlı, turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Portal websaytymyzyň tanış ýyllar gepleşigimiziň mehriban tamaşaçylary. Görüşüňiz ýaly tanış ýyllar gepleşigimiziň täze tany ýöri tutdygyň üçin. Biziň bugunky tanış ýyllar gepleşigimiziň tanış ýüzi bolsa ýurdumyzyň belli aýdymçysy halkymyzyň sevip dinleýän aýdymçysy. Owadan denanymyz Aýna Seyitgulyba. Görelim. Gepleşigimize çakılymyzy kabul etgeniň üçin ilki bilen köp sag bolsun aýdan. Tanış ýyllar gepleşigim adymdan belli bolýar. Siz ýaly tanalýan ýyllar gatnaşýar. Gepleşigimizde. Awa. Diňe bir gatnaşyp näme diýär? Mysal 3 minut wagt berýär. 3 minutyň içinde 20 tane logik sowal berýär. Öňünden ýatlaýan sowallarymyz gülkünç, jogaplarym gülkünç. Şeýlemi? Burada jygam bolsa 3 minutdan bolsa wagtymyzy begenip gülüp geçirmek üçin bir köz tamaşaçylarymyza. Bolýar. Açıkladyňyzmy? Ýok, gaýgyly bolsa da bolýar. Men aglatmanam, o barýan milleti. Ýok, aglamak gerek. Bizde gülmek üçin ýa-da tanış ýyllar gepleşigimizi. O aglaýan, oturup hemme zat ýatlaýan, zat gepleşirken hawa. Şeýlemi? Birazajyk güläýilip ýa-da tanış ýyllar gepleşigimizi. Men oňorýan dadymy şol. Hawa. Tanış ýyllar gepleşigine berýän sowallarymyz. Gidip durka, 3 minut wagtymyz gidip durka bir sowaly bilmeseň, onu bilesiň geldi. Çynar wagt sakladyp bilersiň. Joralaňa, garnaşlaňa, dostlarlaňa jaň edip ýardam isläp bilersiň. Ýaman köp saklamaly bolarsyň onda. Egerde şol sowallaryň hemmesine dogry jogap berseň, ýeňi bolýaňyz gepleşigimize. Jogap berip ýetişmeseňiz ýeňilýäňiz we biz derejelik taparmyz we saňa bir şert berýär. Şo şerti kabul edip ýerine ýetirmeli bolýan. Ona ýeňi bolýan. Ýeňilseň şert berýär. Ýeňilse. Ýoksa onu şertiň etmeli, soň ýeňi bolýan. Şeýleden ýeňilenim üçin bizim şertimi ýerine ýetirýän gaýna. Ýok, men razy edýän. Näçe? Ýok, men onda şert berseňiz, o şerde men etdim, onda men ýeňi bolmaly. Ýeňiseň. Ala depme ýeňseň hem ýeňilseň hem sowgatlamyz ba. Ýeňilene de ba, ýeňine de ba. Men bara sowgatdan beter ýeňilenim boyun alasym bilen ok. Bolýan, onda şertimi kabul etseň ýeňýän diýeli. Bolýar, daway şert gürleşeli. Gürleşdik. Taýarmy? Hane, bismillah. Taýar bolsa, 3 minut wagtymyz gitdi, sowalymyza başladyk. Aýna durmuşyňyz bir kino bolsa adyna näme goýarsyň? Bir kino adyna näme goýarsyň? İlkinç teýgin. İlkinç teýgin. Ýaşy durka garga nähil agaja gonar. Seret logik sowallar. Gülkünç sowallar. Ilmi sowallar däl, logik pikirlenmeli. Ýaşy durka garga nähil agaja gonar. Elbetde ýaşdan gorun biljek agaja bilir. Ýaşy ýokdur, agaçdan net gorunsyň. Agaçyň yapraklary aşagyna girip barýar. Agaçlar näme bolýar aýna? Myşyk bolýar. Şoň için agaça gonmaýar. Öl bolýar. Öl agaça gonmaýar. Gonýa. Näme agaça gonýar? Gur agaça? Ýakşy tura. Ýakşy tura. Öl agaça, myşyk diýdiň dogry, öl agaça kabul. Onda men kabul men dogry diýdim. Gitdim Jennifer gece kreýsde ondan uçmaly, ýöne gara ulan uçma diýär. Gitmiş samolyotda, ýalňyşyp başga ýurda gonýar şu samolyot diýär. Düýşümde gördüm diýär gara ul. Olam ynanyp galýar, diýişýärem bolýar gara ula tawal. Näýdi ýanky Jennifer? Ýöne aeroportyň başlygy ýanky gara ul işden kowýar. Şonu näme üçin kowýandy bilseň sen işden arkaljak diýär, näme üçin kowýar? Logik sowal. Gara ul düýşümde görýär. Ýem kömek. Düýşümde görýär. Gara ul düýşümde görýär. Düýşümde şo samolyotyň belki awara minme diýär şo samolot başga ýere gonýar hä. Şo baş gitmeli ýerine gitmejek üçin şeýle. Olam giteli boýlar galýa bolýar diýip diýişýärem bolýar. Onuň ol Jennifer gara ula sawalsyň aýdýar. Ýöne başga ýurda gonýandygy üçin gitmedi ýa. Gitmedi. Toýra düşünmedim. Gara ul. Ýöne aeroportyň başlygy gelip gara ul işden kowjak diýär. Gara ula. Ýöne näme üçin kowýanym bilseň alkaljak diýär. Näme üçin kowýanym? Näme üçin kowýaşa gara ul inne ol Jennifer'ň bir näme näme diýler? Jennifer alyp galdyň diýip kowjak bolýar. Näme üçin kowýar? Erbe diýişetmedi. Sen şonu alyp galdyň konserde ýetişmedi diýär. Ýok.
Onu qaytam orada başqa lazım olur. Qarağın bilmesen geçti aynı zamanda var. Var ya. Geçen mi? Da. Ne ki sonra hiç var kavga deyip cevap verip olmaya. Eşten okşata var. Şonun için hava diyen o. Значит, berilmedik sonra. Eşten o sonra sana verip durun men. Yönetin. O yo değerlik komeme değil mi? Ne değil. Значит, piş diyen tavalı. Eşitmedik mi? Eşitmedik sonra. Aytdım şu cevabını aytdım aynı. Sen yatırsın mı diyen tavalı. Ha, yok. Hava deyip cevap verip. Sen yatırsın mı diyen tavalı. Hava deyip cevap. Havalı değil. Birliğine paçtı. Tamam. 3 tane yumurta 5 minute kaynayan olsam. 6 tane yumurta kaç minute kaynayan? Ona 5 minute kaynıyor. Bir nota mı? Şu nota iyileyen dadan mı diyor? Sol. Sol. 2 nota var. Olan bir sol. Çağatını ecesinin berip bilmeyen yana kakasının berip bilen dadı. Ecesinin berip bilmeyen kakasının berip bilen dadı pul. Şu an ben ayrım alsam çağatını berip bilen. Нет, это была шутка, конечно. Kakasının berip bilen dadı. Atalık aladı. Atalık diyen de koyuyordun. Mukadiydim bu aradan hoştun. Atalık. Например, sen adın aynı. Yollaşadık. Muhammed. Çağılan onunla ne misin? Kakası? Kakasının adı çağılan ne mi? Ne mi? Şeyin kömür. Ne mi veriyor kakası çağılarını? Ata ver ya, ata bolup ver ya. Ata bolup veriyor. Bir çağılan adını etmem bırakın. Vipa. Vipa Muhammedoviç. Da. Kömek ettim şu an. Ne verip bilen yok senin? O açısı verip bilen. Sen verip bilen o doğrudan. Kayıtı tabi Kur'an'ın 88 tane dişi var. Diş? Ну, это так, айдалияда, диш. Diş. 88. Наверное, фортепиано, рояль, фортепиано. Это же так. Ну, diş değil mi yani? Да. Benim için yollarlar çiğga tiyalar. Aç olmayacak oldu. Bunu iyi. Logik de var. Ol bişir. Böyle bu mu ol bişir bilen o? Çiğri mel var ya. Bu logik de var, doğru bildim. Durmuşsunuz da yekece tapar edip böyle der. Yekece tapar. Doğul ya. Bir gedek doğul böyle ya. O vaxtımda böyle ustalarım vereyim. Bir adam var 30 etajlı cayda yaşayan. 30 etajlı cayda yaşayan. Her gün işe gidenine bire basıp gidiyor. İşten gelenine 30'a basman 20'ye basıyor da kalanını pişkom halen emçin. Logiki. Neyle adam şort znači? Kanı tamam mı kavga? Pişkom halen. Neyle adam 20'ye basıp 30'a basıp bilen ok. Ne şöyle 20'ye basıp 30'a yetem ok. Onlar verine karlık. 3 tane söz var. Sen, men, sebep. Sen, men, sebep. Sen de var, men de yok, sebep de var. Ne mi Sladости. Sen de sladости aynı. Men de var. Men de yok, sen de yok, sebep de var. 3 tane söz aydan sana. Logik fikirler aynı. Sen, men, sebep sözü. Sözler yaptım ne? Sen, men, sebep. Sen de var. Men de yok, sebep de var. Men de var. Sen özün fikirlerini 3 söz. Sen, men, sebep. Sen de var, men de yok, sebep de var. Ne mi dat? Bu pası. Da, bu pası. Vaxtımız böyle. 12'sinden vereyim. Ne mi başa şağıttan köpeliye? Ne mi başa şağıttan köpeliye? Logikçine. Kömüge deyin 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sen? Kayıttan? Sen? Kayıttan başa şağıttan köpeliye. 5. 5. Dur, 6 mı? 6! 6 başa şağıttan olayım. Ne böyle? Köpeliye 9 olayım. 9 olayım. Aynı eğer de siz aydımçı olmadık olsanız kim olurdunuz? Doktor olurdum. Adam arzusu olmadı. Ne için de ben yine doğruyum ayttım. Doktorçılığa martu ediyordum. Hel vaxtımız oldu bundan vereyim. İyi kovarayan Alp Barcın kim? Va indi şu tayda men tendiyim elde. Yok, doğruyan ayt ne için? Yok, tendiyim elde. Sen doğruyan ayt? Doğruyum aydayım. Doğruyan ayt. Doğruyan ayttan soğuk verem oqturun. Keret men kovarayan Alp Barcın Yakup. Türkmen avadındaki Yakup. Yana tedicik geldi. Onunla bile başladık. Şu kariyerin rostunda bile de gidip otur. Madame bana sunot yolumda köt saatleri maslahat verip kömek eden iş olmağa. Sen şu an kayıt yapışıktı. Ne tanışıyorlar dedim mi? Bu yan ayttım. Ne? Şartımız var. Sen benim için hem şey yenice aynı. Öyle sen şu an bak şey yenildin. Ne şart ver yani aynı.
yengdin yani aslında niyetine eteredim de yengdilik. Yürümsine yetişmedim. Yani bir de çimde neymiş yengci. Bir şartım var aynı. Kavun benim. Например, есть подружка у тебя? Yaqin qovur yani, yaqin atlaşan joran. Qiyin onunga taşırmacaq joran. Ya, например, bilemek doğunun var mı? Doğundan bak. Qiyin onunga taşırmacaq. Anla? Doğunun adı neymi? Baxtugul. Baxtugul, hadir. Ştayda canı diyet. Ana şey demen şagul demine elim deyip. Ştayda da bir mağdine bir odan kurp gördüm. Film yeten oqdi. Ben uğrat bilen deyip. Taksi uğratdan berip bilen. Alo. Ha, Baxtugul muallim salam. salam. Oğlum yağdaylarınız. Aa, men dedim jiginiz ayna. Yok Men şu vaqt bir magazine geldim gül demine. Indi bir 100 manat bir iş gördüm şu bir 100-200 manat yetenoq qarz verip bilecekmi bana? Hayır. Bolýarmy? Bana. Spasiba. Spasiba. Ya maşina uğradı ornanda. Bolle, kabul etti doğanın doğdayımı. Çok tavart neydi doğanın? Sana da ilk bilen gepleşimde elinin için tavart neydi hem. Ayıratınım şartımın kabul edenin için çok tavart neydi. İnni benim gepleşimde yakından yardım veren bir neçe sponsorlarımız, himayetkarlarımız var. Yürüyüşte aynı teyitkuliyi var için soğuklarını uğrattırlar. Birinci soğukadımız. Römşen ayakkabıları, kaç binli kavuşları qovar yani. Mende röşenden yoktu. Yok Ferhat. Şuun üyt koşup bollu hemişe men gidip taylamak. Şu kadar men taylap verdim sana röşen ayakkabılarını. Röşen ayakkabılarını köp tağaltınamdayken ve soğukadım kavuşlar. Spasiba röşen ayakkabılarını. İndik soğukadımız Loli sistem, vek sistem. Yani Loli ise kosmetika vek sistem dokey. Yurdumda təzə yaraq başlayan brendlərimiz Turkun brendi bular. Kosmetikası var, dokusu var. Ulanıp gör ve bize tep veray. Menin yüreğim okudum. Sen kosmetika qovar yani. Biliyordun mu? Wow. Spasiba. Bu olsa aynı gepleşimizde en başından beri bize yardım eden, himayetkarlık eden Katmer kafemiz. Biliyem Katmer. Çınar men bir zat aytjak, ştayda. Eğer ne için ver yollaşıma yalvar yani yür Katmer'e diye Katmer'i ismiyle men köp var yani Katmer'im. Var yani. Keyin var yani hem qaçtığı var yani. Ne için ver aydiyan da Katmer'e diye yür Bileydim. Ol bolýardy ya. Men wagtym ýok. Wagt ýok şu an. Ya konsert, ya repetisiýa şeydi. Bolýa diýip goýaşydy we mene. Katmer öýde gelen ýaly dogrydan ip. Bunam ip gördü. Neme iyi otur kansiyon kaday bir de böyle. Katmer'e de köp sağlaydym. Sağladım goşlar. Spasiba. Güçlükde goşlar. Güçlük sağladı. Amin inşallah şeyle olsun Allah'can. Alem sportdan. Alem sport seýänler üçin. Alem sportdan ýeri sağladan uğradıp durşana goşlar. Aleme de alem sportda köp tawrnamda. Spasiba, kstati, этот günde gelse falan okma gepleşimi de. Günde gelse bolýa. Yaş это была шутка. Spasiba. Tağal çınarım, tağal. Tağal yapatın. Spasiba, emnäňde köp tağal. Çınar spasiba. Filap çağırımda gepleşiňizde adyjygym bolsa bir gaýry, aladany, başagaýçylygy unudup bir gülüşdik. Maqsadymyzam şol bizim tanışylar gepleşýärler. Etaty maqsady gülüşmek boldy. Köp tawallarga etkerlerimizde de köp tawaltyn aýdyp, bugünkü iň gyzykly tanymyzy tanışylar gepleşýärler. Bu edeki tany geçirip oturýar. Tanışylar tanymyzyň ilk tanyda uşançak hoş tawalym.